Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Salam Nurcan apa. Salam. Salam vatandaşlar. Şumun 2023-nji ýylyň 10-njy awgust septemberiň ýeşilme güni. Ýene bir gerek men şuny çykyş edýän ýürüýti ýanky Farhadyň töwernek bolup geçýän hadiseler barada biz gurrun eder. Hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, ine biz tom saýlary halkymyzy azajyk dinç berelip çykyş etmedik bir ýarym ay boly. Ine çykyşlarymyza başladyk, sentýabr geldi. Çykyşlarymyza başladyk. Doğrusu yeni bir problema boldy. Problema däl, men yaman köp işim boldy biznes uğruna. Şoň üçin men wagtym bolmady. Häziram dogry aýtsam wagtym köpde, ýöne çykyşlar dowam eder. Biz sizin üçin işleýär, biz sizin hyzmatyňyzda. Hormatly vatandaşlar, gelin birinji bilen Farhat Meymankulyň meselesine bir näçe hakyky faktlara terip geçelim. Ine häzir internet ulamlarynda öýlerine aktivist ýan oglanlar çykyp bir topar DWT toparına, DWT halk hareketine, DWT agzalaryna, ılayt adamana bir topar soralar verip, bir topar ýanky bolgusy zatlar, töhmetler aýdyp, şuraya çykyş edýärler. Şuraya çykyş edende dogrudan bizi gynandyrýan zat, biz şonuň bolup duran häsiýetlerini görüp, bolup duran zatlary görüp, gaty giň görýäs. Bizi giň galdyrýar. Bular DWT garşy görüşýärmi? Ya da bular rejim garşy görüşýär. Bular diktator garşy görüşýärmi? Ya bular DWT garşy görüşýärmi? Ine şoň üçin gelin biz ýyzarlalyň bolup geçen zatlar we hakykata terdileň. Ýadyňyzdan çykarmaň, egerde Farhat Türkmenistandan tapylsa, men özüm birinji bilen çykyş edip aýdaryn, men ýalňyşypdyryn. Ine Farhat Türkmenistanyna diýip. Şoň üçin biz hakykatdan gaçamdyk, gorkamdyk. Hakykatyň öňüne durup gelýän adam durursam da kansa. Gelin seyredelim. Ine Farhat 19-njy maýda Türkiýanyň Awur polis tarapyndan saklanyldy. Onuň öýüne gelip Farhat we ýanyna ýoldaşlaryny sakladylar. Siz bilýäňiz, onuň ýanky videosy boldy. Farhadyň topary Yunus we beýlekler Farhady çykarmak üçin adwokat bilen hereketlere başladylar. Näme Farhadyň topary başlady adwokat ýanky Farhady çykarmak üçin? Sebäbi yine de Farhadyň topar bolup işlediler. Farhat öz jany şoň inanan bolsa, biz muňa gatnaşmadyk bolsak, biz näme o zatlara goşuldy. Öz toparlary öýler görüşdi, öýler beýlek ýerini gorýar. Bu logika ugrundan dogry zat. Farhadyň adwokaty Ankaradaky oňa arz etdi we şol sebäpli Bahtiýaryň maşgulatyny polis merkezinden gysga wagtda çykardylar. Bahtiýara çykardylar, soň maşgulatdan çykardylar. Helsinki Fond, Türkmen Helsinki Fond Farhat Türkmenistan gitti diýip öz saýtyny resmi taýdan belli etdi. Ine Farhat deport edildi Türkmenistana. Ine şol maglumatlary unutup Allamrat Rahimov we beýleki öýüne opozisiýa diýen adamlar Farhady Türkmenistana urutdular. 1-17 ýyl berdiler. Soň beýleki öldürdiler ony. Soň yine diýil edip, yine 20 ýyl berdiler oňa. Aýgara bir topar maglumatlar peýda boldy. Biz DWT topary bolup aýtdyk, Farhat Türkiýede diýip. Bize gelýän maglumatlara görä biz ýa halka hökümet suratda habarlar ýetirmeli bolup biz aýtdyk. Soňky maglumatlar ine biz Şweýça diýip aýtdym men, bize maglumatlar geldi. Biz häzir hem ýerde gözläp ýörüs Ýewropada. Farhat Meymankulyň. Eger Ýewropada tapmasak biz aýdar. Şweýçada diýdik, tapmadyk diýip aýdar. Entek biz gözläp durýar. Indi DWT halk hareketi Farhat azatlygy çykarmak üçin 15 tane video çykyşyny etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş edaratynyň öňünde bir näçe protestler geçirildi. Şo ýerde biz Farhady we beýlek syýasat tutuklarda ýatan olanyň hemmetini agzap geçdik. Farhady we syýasat tutuklarda ýatan adamlar gorap bir näçe ýüzlenmeler etdik we Zoom protestler geçirdik. Men özüm Erdogana ýüzleniş etdim. Ine şuraya hakyky faktlar boldy. Indi gelin faktları analiz edelim. Ine şu faktlar ba, daş döwründe bir topar gurrunlar var. Ine şoň hakyky şoň gurruny, şu gurrunlar näme getirýär, şu gurrun näme duýgu näme diýip gelin analiz edelim. Ine adam hukukyny goraýan resmi taýdan Türkmen Helsinki Fond Farhat Türkmenistan alyp gitdiler diýip resmi taýdan maglumat berdi. Dogry dämi? Okey.
berdi. 3,5 ay geçti. Han Farhat. Han nerede Farhat Türkmenistan'da? Hayfi bölüne elttiler. MHM kulluğuna mı ya polis kulluğuna. Şo yerde egerde şo eltiren bolsa onu registrasiyası olmalı. Bolya registrasiya edilen bolsa onu şoňa sülçü belemeli. Sülçü şo zatlar dernemeli 1,5-2 aýlap. Ondan onu ýagny prokuratura geçirmeli. Prokuratura onu tasdiklamalı. Sülçün ýa bağlanýany prokuratura onu suda geçirmeli. Suda aklygy bolmaly. Suudda aklyjyň ýanyna ýa-ni prokuratura garşysynda da 3 adam bolmaly suud işgärleri. Ünsürin Türkmenistana geçirilen bolsa ýolda görün bolmaly. Türkmenistana samolyotdan düşen bolsa ýa-ni halkyň biri vekil görmeli, işleýänler görmeli, ol görmeli, bul görmeli. Maşyny eltiren bolsa bir ýere şofer görmeli. Şo ýerde sülçü şonu derňän bolsa ýa polisiýa MHM merkezine eltiren bolsa hükman koridorda bir göründir ony. Hükman onu kabinete salyp bir sorak edilenine başga bir goňşy kabinetden biri çykyp sülçü seredendir ony. Sülçü seredip 45 günläp ýa 30 günläp derni geçirýän bolsa onu hükman suratda ýa-ni izolatora akıdyp ýa-ni adamlar koridorda göründir, daşarda göründir şoňa. Şonu Farhat Meymankuliýew. Sülçü 45 gün ýa derni ödenine hükman maşgalatyndan habar tutmalylar. Şo näme etdi Farhadyň şuraya eden işlerine dahylyňyz barmy ýokmy diýip bir derňewler giňertmeliler. Farhat maglumatlary egerde alyn bolsa, bir topar videolar görkezden bolsa, kim video gurutdy, näme çypaldy, haýdy ýa-ni etraplarda näil şo videolarny, näil edildi. Bizim aktivistlerimiz tutulsa nereden surata alınan çelli bellerini tapıldı. Anem Farhat'ta hiç kim tapılmadı. Yine şu adamlar şu noktada gelenle bir topar 100 adama kolay adam görmeli şonu. Han olar. Han şolun doğun ardaşlarına aydan söylüyor, maglumatları yine şeyli bolupdur. Türkmenistan'da maglumatlar duran oktur. Yer hakkı diyendir. Yaktılın tiyili bilen. MHM kulluğun öğüdaydı ya. Bizde hiç gidilip bolanok. Yer hakkı diyotir hemmeden. Bolya, prokuratura var ya. Prokuraturada hemmeden bağlarında yeni bunu MHM'nin izolatorundan prokuratura etmeli. Prokuraturada öğüd derine etmeli şol sülçü. Han o maglumatlar. Han sülçü öýüne baranda maşgalat bilen gullarynda ay men şonu dernedim, şeýitdim, beýitdim aýdyn maglumatlary maşgalatna. Hany maşgalaty goňşa oňa ýarak gidýär maglumatlar. Han olar. Bolya onan diýeli. Inni Farhady türme nime etdiler ýa-ni suud etdiler. Şo suudda başlan. Suudda ine advokat otyr. Advokat berýär. Han adwokatym gurlar diýe oň dahyly ýok. MHM gulugyna polisiýa nime dahyly ýok. Aýdara ay onu getiripdirler ine bastym men şu advokat boldum. Ya da şeyli boldum. Hökma dost ýaryn ýany bir ýerde gurlar ol aýalynyň ýanyna ya dogun garnaşynyň ýanyna gurlar gep ýaýrar. Şöýde suudda bir 5 adam otyr. Olaň birden bir gurlar. Bolya onan bir bolya gizlin geçti. Yani bu fantom, bunun yani gizlin bir kabinette oturup hemmeti hiç eretmen häzirim otyrlar daşına çıkman sözler ýaramaz ýaly otyrlar diýip aýdaly. Ine onu türmäge basdylar Farhady. Türmäge basdylar, türmedäki adamlara manra. Biz hemme türmeler barlap duruz. Hiç ýerde ýok şol oğlum. Oğudun depen ýürite barladyk. Ýok şo ýerde. Aram barlap duruz. Ýok şo ýerde. İşgärlerinden soruýar. İzolatorlardan soruýar. İWS'lardan soruýar. Jurnallarda edýär. Ýok şo ýerde. Ine Türkmenistana sınıf gitti diýe. Hawa gitipdir. Bolýa bir gidipdir diýeli. Hani ýyzy. Bir Türkmenistanyň maglumat bilemdik. Bagyşlan. Allah berdi peýgamber tutarlygyna onuň dogry anlaşlary bir de hemme dady urutdy. Daproslaryň ýa maglumatlaryny, suudun kararlaryny, ikinji suudun kararlaryny, ýadyryň ardalary hemme adamlyk. Ha bu batyrly ol adam. Ýöne hemme maglumatlar ba açyk ol. Onu hiç kim gizlän ok. Problema ýok. Rowşan Klyşew derňewde häzir. Ha belli, niýedigi belli, hemme dady belli. Ol gizläp bolan ony. Murat Düşemow ýygnadylar. Türmeden hat ýazýar.
Allah Murat Rahim hat gowuşdy. Allah Murat Rahim şo hat görkezdi, ha. Eger türmelerden hat alıp bolýan bolsa, içinde maglumatlar ýerýän bolsa, Farhady maglumaty ýok içeride. Şoň üçin näçip Kasperovski diýen adam, öň DVT-ni allak giden adam. Men politika goşuljak gel, men nime çekel diýip bolýar diýip goşulmasaň, ine dognardaşma batışlar edýär diýip, ertesi adyhede gelip biz tankid etdi. Erkekler aýtdy, men gitjek DVT-den. Men halamok, men sizi halamok, men sizi halamok, men sizi ılaşmak. Ayt mert git problema nämede? Ya biz gitme diýip saklap bilýärmi, ya biz gadagyn etip bilýär. Ýok. Näçe şu Kasperovski diýen adam öz gurumasy, ýagny sekretar bolup işleyen gurumasy, Türkmenistан fond. Näme çolurdan sorany? Hani Farhat Meýmunkuliýew? Siz Türkmenistanda diýdiňiz. Hani? Hani maglumatlar? Siz grantlar alýaňyz, näçip advokat tutaňyz? Näçip advokat bilen biz Türkiýeden talap edemiz? Sizde guruma var, sizde peçat var. Siz Türkmenistан fond, sizin arkaňyzda 50 sany guruma var, bir zat ýazanyňyzda 50 sany halkary gurumlar bol çekýär. Näçip şonuň ýanky gurumanyň adyndan Türkiýe hat ýazan. Näçip şo haty ýanky Kasperovski görkeden o. Ine biz iş edýär. Ine DVT bizi alýar, DVT hiç şart edenokdy. Biz näme? Kasperovski bizi advokat diýip tuturnumy Farhad üçin? Ya bizi detektiv diýip tuturnumy? Biz şonu ýanky borjumyz barmy? Şol Kasperovski diýen adama hemme zatlar düşündirmäni günne jaň edip daklat bermäni. Ýok. Hiç kim onun bize borcu yok, bizim onun borcumuz yok. Şuraya YouTube'da çıkıp maglumatlar berdi. Näçip şu birinji bilen öz içýän edaratynyň grant alýan edaratynyň soranok näçip grant alıp Farhady öldürýän. Näçip DVT gözlemelmiş. Öz Türkiýede otyr. Türkiýeden barıp şo ýere ýanky awura barmak kynýar Istanbul'a. Awura. Näçip Cuma sapar tutulanyna birinji gerek. Türkmenistан fond $4.000 төлedi advokatyna. Bizim üstümizden pul geçti. Näçip Farhady pul çykarlan. Näçip? Öýler aýtdy deport edildi diýip. Näme Farhad Türkmenistan deport edildi. Şonuň bilen gutordy mı? Näme? Ýygyder iş alyp barnokmy? Allah berdi peýgambere alyp barda ýygyderli iş. Çykardy ony. Näçip Farhady çykarmadylar. Näçip şonu etmeliler? Näçip ine Kasperovski diýen adam özüne Kasperovski lakaby goýan adam näçip şu datlary öz gurumasy bilen gatnaşan gurumasy, sekretar bolup işleýän gurumasynyň sorany. Näçip hemmeler maşenikler, allakçy, yalançy diýär-de öz etmeli işini etmän biz tankitler bizden talap edýär. Bizim gurumamyz değişýär. Indi ýygyny dowam edelim. Eger Türkmen halkynyň haklaryny we pullaryny iýip ýören kezzap, halkyň içinde iň ýigrenilýän adam öz tohumynyň arkada Gurbanoğlu Berdimuhammedow söz sizden. Aýdyň. Onutlu adamlar. En bolcuk işe diye çeyre. Bagşan, Gurbanoğlu Berdimuhammedow şu men efirim olsa böküp çıkıp ýürege düşdi oğlum. Duruzum. Dowam edelim. Egerde bir adam Farhadyň işi boýunça hakykatdan hem gyzyklanyp kömek etjek bolýan bolsa, DVT halk gerekedi. Onuň elini baglap, zynjyrlap duran o. Çykana. Protest et. Kim nämäni aldy? Ýagny kim Farhady aldy? Türkiýe hökümeti. DVT aldymy? Ýok. Näçip näme hereketine ýa-ki hereketini Türkiýanyň ilçhanatynyň öňüne näçip çykyş et bolan. Näçip Nur Muhammed Annaýew özüni aktivist diýen adam Gollandiýada çykyp ýa-ki Türkiýanyň ilçhanatynyň öňüne çykyş et bilen. Hani Farhat Meýmunkuliýew nirde diýip. Men talap edýän meniň wekilleşim, meniň ýa-ki watandaşym näçip siz şonu ýyňa niýe goýduňyz? Näçip şolary talap et bolan. O protesta çykasy gelmese näçip jaň edip bilen o. Türkiýe hökümeti Türkçe bilýär, İngilizce bilýär. Men Türkçe, İngilizce bilemem ama. Näçip bile diýär, näçip ol eden o. Ol hemmelerine degişli. Şu bize tankid edýän hemmelere. Ahmet Rahmanow Türkçe bilýär, näçip ilçhana jaň eden o. İtlendik ilçhanasyň
Jaňat bilýär. Näme bilen ok. Näme oturun ýerine ýani gıýbatçylar ýaly oturyp bir zady ýöne aýlap şul DWT gurun edýär. Reklam edýän üçin köp taňýakatyn. Men tanqid üçin aýdamokmuny? Ýöne logika ýok hereketlerinde. Hereket edeniňizde gurmaçylyk hereket etmeli. Şu neçelli DWT gurmaçylykly hereket edýär. Siz öz hereketlerinizi yapdyňyz, indi DWT hereketinden gurmaçylykly hereket edýän, diktator garşy görüşen gurmada garşy işlejek bolup şonu yapjak bolýar. Siz halkyň tarapyndan işleýäňiz, ýani halk üçin işleýär, halkyň ýanky ardalaryny, halkyň haklaryny goruýar diýär. Näme halk size haýyş etdimi DWT topuluň diýip? Ya haýyş etdimi? Ay DWT'ni yatyryň diýip. Halk size haýyş edindir, haklarymyzy goran diktatordan. Siz şoň üçin ýanky şoň vekil bolup, şoň üçin görüşýändiňiz. Bir de şeýle diýip pikir edýär. Onda näme diýip agzyňyzdan DWT çykýar. Logika ýok. Biz Farhat Meymankuliýew boýunça işlerimizi gutaramyz. Nokot goýamyz. Biz nokot goýunçak da kansa gidersiz. Egerde Türkmenistanyň tapylsa biz birinji bilen aýdarsyz. Ya siz bilmersiňiz. Biz birinji bilen aýdarsyz. Biz gözläp ýör şonu. Şu dünýäde bir deşik bolsa gözläp ýör. Hemme ýanky bir maglumat alsak gözleýändir. Bize günne jaňa diýerler. Türkmenistanyny gördüm, beýtdim, maglumatlary berýärler, biz bar ýaz. O ýalan maglumatlar. Şonuň üçin näme siz bir ýaly protest, miting edip Erdoğan'dan, Gurbanly'dan talep edeňiz ok. Farhat niýe dedigini. Erdoğan tutdy şonu, ya DWT tutdy. Bir. İkinci, şul pursatdan peýdalanyp, şunu bütün dünýä ýaradyp, iň aslanly udar Gurbanly Berdimuhammedow bolýar dämi? Hawa. Näme edeňiz? Näme biz ine protest ýürüýdi Amerikada diýek. Şo ýerde Farhat Meymankuliýew biz birinji bilen galdyrýar. Ýürüýdi men gidýän Amerika şonu etmäni. Näme siz edäňiz? Ýewropada ýaşaýanlar, Türkiýede oturýanlar, bir topar wagtyňyzy ýitirmäň. Çykyn şu komnatda oturýarsyňyz Farhadyň meňlen protest etdi. Komnatda ýanky sözleri goýup protest edýärdi. Näme siz bilen? Edim. Men size ýol görkezem yok. Ýöne bir zat ýapýanmy? Edin. Farhad üçin ýanky hereket etjek bolýanmy? Edin. Bir ýerine etdirmäň şonu. Siz hem bir ýaly aktivist. Bizden kim ýeriniz ýok. Özüňiz aktivist diýäňiz, günne çykyş edýäňiz. Biz günne siz ýaly çykyş edilemdi. Meňe wagtym ýok. Men maşgalamy eklemeli, işlemeli. 120-den gowrak işlerim bar. Günne men çykyş etmäne wagtym ýok. Ýöne günne hereket bilen işlemeli, gurmaçylykly işlemeli. Biz ýerden ýygnaklar geçirýär. Günne ýygnak geçirýär. Ýerden. Media ýygnaklar, letuçka diýär, akşam zoomlar geçirýär wagtymyz bolandan. Akşam gürleşip dur. Biz duramdy o. Şonuň üçin siz işleň, siz edin. Goý siziň pikiriňizçe ine Gurbanow ýalan aýdypdyr, Şweýçadamyş. Olam ýalanmyş. Siz özüňiz hereket edin, özüňiz advokat tutun, özüňiz hereket edin. Türkmenistan köwlen, siz hem Türkmenistanda men ýaly. Näme men köwläp bilýän, siz köwläp bilen bu. Onda siz halk bilen işleň ýokda. Onda siz prosta одиночный блогер. Siyasatçam del, aktivistam del. Deme özüňizi ýanky halkdan pul alyp getýärsiňiz. Özüňizi reklam edip. Şeýle bolýardy. Halk size näme garaşýar? Diktator garşy görüşi. Hany çykyşlar, 10 çykyşlaryňyzy alyp görüň, şoň diktator garşy çykyşyny näçe? Diktator sözüni aýdamyz oňa. Gurbanlygyny aýtman, gorkýaňyz da Gurbanly Berdimuhammedow diýip. Farhatçy bolup bilen zok. Farhatyň ejesinem, uýatnam, doganam, özünem, ogulnam her wagt ýatdy. Da kansa gidýärdi şol bolan. Farhat bolanda onu gollaňdy, Farhat gitdi bolýan. Vay Farhat da Farhat, ine Gurbanow günäkär, ine wazat günäkär. Bize maglumat beren o. Men maglumatlar barlamaly, hemme maglumatlar. Halka ýetirýärken barlamaly. Siz näme? Biz bir topar akçalyk geçirende goşuldyňyzmy bize? Ýok.
Baran yerinde bir de yöne söýüp bir de yankı da gıýbatymyzy edip halkyň öňüne awramyzy ýykyp gezdiňiz. Numur başlyklaýyn. Hat soruya bizden. Gurun yok, hat men bereýin diýdim. Şo güni eýýem çykyş edip bizi tanqid etdiler. Biz ýygnak geçirdik, men aýtdym bolşy ýaly. Erti meni aktivistler günäkärlemerler. Aýtdym, mene şu ýal hat sordy. Menem şunu hökman berer, gaýrat eder, bizim bollar diýip aýtsam, yok o Murad aga seyret çykyşlaryna, seyret. Biz dine tanqid et başlaýar. Tanqid etmiyor oğlum. Näme biz? Men ırza dälip aktivistler aýdýar. Ulu sese koyduk. Bir adamın gollumady. Näme men hat bereyim? Näme şolurdan geçeyim? Men siz ýaly. Biz gurumy resmi taýdan. Menem işden aýdyp bilýärler. Men her wagtda maýdan başga bir ýerine çykan mene ýaladym. Meni bir zamana edin, men ornmatar bolayın, sekretar bolayın, näme diýseniz bolayın ýöne bir menem demedim. Yok goýulan okra saklap durulur ve talap edýärler. Men näme olsun olaň öňüne atşot bermeler menem. Bizde guruma diktator neme däle? Şo ýaly özüňizden görüň. Saýlawlar bolanno Allah rahim filan üstümizden güllük geldiňiz. Bir de iyiden akşama çelli öz ýanky kandidaturamyzy halka görkezip programmalarymyzy düşündirip hakyky saýlawlar geçirdik. Her ses üçin görüşüp seslerimizi kazanıp aldık. Der döküm. Siz bolsa üstümizden gülüp geçtiňizde 2% alyň, maňa 2% berdiň diýip. Men berem ok, halk berýär sesleri. Yatman, bize söýülmeýän öz aladan edip görüşmeli kenin saýlawda. Konkurentler bilen. Biriňiz hem etmedimi? Hürmetçilik edip. Rezultat ine. Görüşen yok, rezultat ine. O bir şey da plan yok. Te rezultat yok. Siz bir gurumçuluk işleň yok. Siz siýasatçylary äfereň yok. DWT toparny görüplük edip diňe gömýäňiz. Näl güýçli siýasatçylarymyz bar? Düýeji, Akbil Sapar, DWT toparny siýasatçylar bar. Kasam eden yok. YouTube'da görkezýän zatlaryňyzy Hudaý saklasyn sersen özüň tonýan. Men şonu aýtmaly. Birini zapis edip olaň bilen ýatdy, muň bilen beýtdi, çiýişdi, eýtdi, beýtdi. Kimi garap zatlar? Hani aktivist solidarlygy, doňluk solidarlygy. Şu gün Farhady tutdular. Ananyň ertir Kasperovskiň alyp giderler. Bir gün bizim aktivistlerimiz alyp giderler. Şo bolmadyny hep biz görüşýär. Şolar bir prosedurany sistematizasiýa etmedin, onsoň sistema boýunça alyp gitmedin diýip şoň üçin biz Farhady ýapyşyk görüşýär. Biz Yunusy öňüm tanamdyk, häzirem tanamdyk, men size aýdaýyn. Yunus size görä sözüne eýe bolup çykdy. Aýdýan zadyna edýä, başarylmasa aýdýa, başarylmadyň diýip. Siýasatçylygyňyzy halan yok. Bir topar tarihler, fantaziyalar gurun berýäňiz YouTube'da. Bir topar öz damaşny sirka diýär, öz intim zatlaryňyzy aýdýaňyz. Ya öz aktivist dogunlaryňyzy zatlaryňyzy aýdýaňyz. Siz özüňiz ýa-da nähil halkyň öňüne çykjak. Gelip ol Pohly kanaly, ol Hydyrov diýen bir pohly adamyň kanalyna barıp çykyş edýän utanaň dokmy? Ola o hakda gurulum etjekkä. Şoral hapa adam men dünýäde göremek. Köp döwlet, häzir 96 döwlet aýlandym. Göremek şoral adam. Şol kanalyna barıp çykyş edýän. Oňdan siz biziň bilen näme bir hatarda görüşjek? Maksadyňyz ýok. Strategiýaňyz ýok. Görüş sistemaňyz ýok. Ukybyňyz ýok. Tejribeňiz ýok. Diňe bloger tejribe. Siýasat prinsipiňiz ýok. Siýasatçylar siýlan ýok. Bolmaz beýle. Biz ertelki çizip özümizin konkurent eginleş, dogunlaş ýaly adamlar görüzmiz diýen. Bize konkurentler gerek. Ýöne bize awraýly, siýlanýan konkurentler gerek. Şoň sözleriň üçin bizem ýanky hormat oýmaly. Siz öz awraňyzy ýyksaňyz,
Biz öz hatırımıza näme salaly sizi? Düşünün dogry. Nomenklaturny opozisiýa ýapyşyp Serdar Hojanipesa bir toparda atdyraýtdy ine Nur Muhammed Annaýew. Gelişýär şo. Serdar Hojanipesden bir ýurtda ýaşadyň, çörek ýediň. Men baramda sizi üýşürdim. Näme beýle bolýar? O kim nomenklaturny opozisiýa, köne maşennikler, korrupsiýa etgaýdan, pul ogurlakgaýdan adamlar. Unup bolýarmy olara? Men näme şuda atdyraýdym? Ananyň ýalňyş ýerim bolsa çykyp ýalňyşdym diýip aýdýan men onu utunamam. Meni ýanky ýüzüme basar ýaly. İkinciden biz Farhad üçin soňuna çel görüşýär. Bir ýerden çykynça biz görüşýär. Türkmenistandan çykdymy? Aýdar. Türkmenistandan in çykdy. Bizim hemme maglumatlarymyz yalan eken diýip aýdar. Ýöne Türkmenistanyny da Türkmenistanyny görüşüp başlar şo. Ýanky ýyna. Bizim maksadymyz şonu halas etmek. Haýp kazanmak däl. Farhady çykarmana kömek edeňiz o, diňe ýamanlaýaňyz, o Yunus görgüline hapa boludyňyz. Biz bulaýaňyz, öz eginden düşüniňiz, vendettaňy näetdiňiz? Size kömek bar etdi. Görgüli. Pohu boludyňyz. Hi beýle bolmy? Ozaň näme siziň bilen işleşmeli? Näme siziň bilen agdyr bolmaly? Näme siziň bilen bir hatarda görüşmeli? Sen ýerti öwrüp bıçakla korsan arkama. Biz onu siziň bilen bir agdy ýürüşme aňarda dursun. Bir hereketler edenmede, umum görüşenmede bir urda gider ýaly bir şonar duw edýäs. Biz başlaryp arzu edemiz o. Men bu zatlar size moral ukar ýaly aýdam o. Ýöne halk bize seredýär. Haçanda men şu zatlar aýdanda maňa da degişli şol. Düşünün o, dogonlar. Aktivist diýmek üçin, aktivist sözüni götürmek üçin bu awraly söz. Her kim başarmaz onu. Siýasatçy bolmak üçin her kim başarmaz. Gije onu işleýän, çykyş etmeli. Gije onu jurnalistler jaňa diýär. Şu mesele boýunça öz pikiriňizi aýdyň, şu mesele boýunça. Amerikadan, Hytaýdan, Orta Aziýadan, Ýewropadan sen aýtmaly bolýan. Aýtjak bolsaň sen öwrenmeli bolýan. Öwrenjek bolsaň sen siýasatyň, ýani kitaplaryny aldyp öwrenmeli bolýan. Näme siz eden ýok şonu? Ertesi günde siz gerek parlamentde gerek hükümet işlerine siz gerek. Siz görüşdüňiz. Sizin ýanky size ynanyp bolýar diýip biz ýanky size umyt edýäs. Siz bolsa dewlete bir ýarym aý çykyş etmedi. Hemme zat pohu boludyňyz. Siýasy meýdançyny pohu boludyňyz. Aç bir özüňizi hormat edin. Yalançy eýç. Bize garşy emheme görüşýär, biz bilýäs. Lewapda, Marda maglumatlar gelýär, Balkanda maglumatlar gelýär, Ahyldan maglumatlar gelýär. Jalyň domkomlaryna bize garşy propaganda ýöredýärler. Dewletini diňlemäň, beýtmäň, eýtmäň diýip. Türkmenistandan bize haýyş edýärler. Şolary aktivist diýenler üns bermäň, gaýrat edin. Murada görüşüň biz öllük diýip aýdýarlar. Ananyň men liçna özüm haýp üçin görüşüm. Men haýpdan gaçýan. Yerli jurnalistlerden gaçýan. Men işgalimden gaçýan. Şolar meni öýüne çagyrýar, eýdýär. Men gaçýan şolardan. Wagtym ýok. Sport etmäne wagtym ýok. Men kim dadym ýok. Ne pullu, ne beýlekden aýda opozisiýa pul goýan, işlemeli bolýan, ikisi işlemeli bolýan. Bizi günahkar eder ýaly. Biz näme size borjumuz barmy? Ya biz sizin näme wezipalykmy? Ya siz bize wezipe berdiňizmi? Hawa men halk tarapyndan saýlanyp prezident. Halk jaňatda hiç wagt trubkan taşlamak, her wagt jaňa diýen, ýerinden jaňa diýen, bagşlan al bilmedim diýip. Ine ol halk bizi saýlady. Ol halk bizi ynam edýär. O halk bizden umyt edýär, onu döküp bolmady. Siz bolsa size inanan adamlaram döküp, iýleşlerinizi maskara edip bolmady ha. Problema barmy? Duşup, gurleşiň, jaňlaşyň. Jaňlaşyp, duşup, gurleşip bilen okmy? Umman gurlemäň onda. Moratoriýadyň şol rejim ýykynçak moratoriýa biz görüşýändik.
aramızda. Adı heni men birinji çağırany şu mesele boýunça çağırdım. Dawaýçy moratoriy edelim, bir garşymyzda görüşmäliň. Agly bir bolmalyň. Ýöne bir gurda gidelim. Bir zat desek size hödürläliň. Eger bizi gowlasaňyz ende siz borçlar gowlaň da öňe gidelim. Näme etdiňiz? Kaspirovskidan başlap prezident wezipäni absurdat etmäni geldiňiz. Oho, biz prezident wezipe intek Hudaý saklasyn men ýolda öldürürler, öýde a bererler, öýde atarlar. Näme gurun edýän? Biz görüşmeli, tek şu rejim aýyrmaly. O zaman wagtlaryň hökümet döremeli. Wagtlaryň hökümet saýlawlar geçirmeli. Eger biz hemme zatlar aýrýan bolsak, onu biz diktator onu näme etjek onu çalyşyp. Men şu zatlara yaman geň görýän. Nur Muhammed Annaýew akylly oglan, diller bilýär, güýçli, pasolstwlar jaň edip ýatyrmaly olary. İlçixanalar jaň edip, Türkiýanky, Türkçe saýrap dursunha. Kaspirovski, akylly oglan, ýaz goşky Farhat boýunça. Özüň çap et, öz kanalyň bar. Hukuk dayanış kanalyny bu DWT-ni ýanky mahsul etjek bolup absurdat edýär. Maňa 24 saat goýýar. Men sana 24 saat goýulamok. Sen maňa goýulamok. Soňky maňa 24 saat goýan oglan Türkmenistanyna. Men onu işden aýrdym. MKM işgäri. Suwda berdik. Üstüne görüşdik biz. Men sana garşy görüşesim, gelin ok, görüşýärem däl. Näme diýsen şonu. Öz awraňy özüňe gerek. Beýleki aktivistler da diýen. Men näme şu mesele düýpli jogap berýän. Senin gıýbatlaryňyza bir resim gelen ok, sen gıýbaty hoşlamak, tökmeti tem bolýar. DWT seyretmän. Hawa DWT erwe, DWT yalançy, ýene bir zat. Hawa siz şuraya pikir edýän bolsaňyz edin. Özüňiz görüşäň de, ha iş halk üçin çykdyňyz da, indi halk üçin görüşäň. DWT üçin görüşmäň. Farhat diýen de agdyndan çykdymy? Farhat üçin görüşäň de sen. Gaýrat edäýdi. Men başgaça näme düşünürjem bilmem. Biz sizden siýasatçylar bolup talap edemiz ok, maksadyňyz näme? Siýasat programaňyz näme? Meýnamaňyz barmy, ýokmy? Strategiýaňyz näme? Agressiwmi, ýumşakmy, ýa ortaçamy? Onsoň ýanyňyzdaky toparyňyz näme? Agly bir nemäňiz näme diýip biz onu sizden soramda o. Hudaý saklasyn. Geňeşe getirsek hatta gürleşme bilen de taşlak gidýäňiz. Kapyny ýapyp gidýäňiz. Ine men size garşymy? Ine öz pozisiýamy düşündirýän, aýdýan. Ine şunu siýasatçy diýilýär. Düşündirip çeýnäp berýän. Men näme dogry aýdýan bolsam, onu gel gepleşige düşündirip. Ine men näme dogry aýdýan? Ya da gepleşikde oturun bolsam, ine geňeşde oturduk, düşündirdi, aýdyp ýanky jogabynam diňlemen, kapyny ýapyp gaçyp gidýän. Siýasatçy däl. Aktivistler däl. Ya öz bähbidiňizi öňe goýmaň, ýygy goýun. Men maşgalamy çykartam, görüş taşlanjak. Onu sen maşgalaň üçin görüşýän. Onu halkyň adyny gürlemede. Aýtma şol atlary. Yalançy bolýan. Men maşgalam üçin görüşýän, maşgalamy çykardym, stop, oglanlar, adamlar. Ine şol etapda halk üçin görüşýärmiz gelse gelin goşalyň, bile görüşelim. Ne ol dogry. Men dogan garnaşym üçin görüşýän. Men Türkmenistanyna kösenýän hemme dost ýarlarym Türkmen halky üçin görüşýän. Şonuň haklary ýerlikli bolsun. Şular gowy ýaşasyn. Beýleki halklar ýaly azat ýaşasyn, azat çyksyn, azat ýersin. Çağıçyklar bilen bile bir ýanky ýerde ýaşasyn. O gidip daş ýerlerde işläp ölüp şo ýerde ýanky jesedi Türkmenistana gelmän kösenip ýörmäsinler diýip. Biz onu münasip däl. Şoň üçin men görüşýän. Şoň üçin halka jogap berýär. Siz aktivistler, men size jogap bermeliler, siz men tarapymda durup Farhady gözlemeli. Biz jogap bermeli bari. Dogry düşünün. Men diýen zadymy tamhid hökmünde görmän. Men diýen zadymy irini hökmünde görmän. Gaýrat edin. Gaty görseňiz görmejek bolun gaty. Sebäbi şu ýalda biz bir ýerinde aýtmaly. Men muny telefonda aýtjakdym, gurunda aýtjakdym. Kaspirovska düşündirdim şu zatlary. Men sana 24 saat berýän.
Men sana sen bana 24 saat berýär. Men näme sana ýamanlyk etdimmi? Ya sana bir zat etdimmi? Sen Farhadyň maglumatlaryny gizleýär. Men näme sana Farhadyň maglumatlary bermeli? Näçip sen egerde Yunus bilen gürleşip bilmeýän bolsaň, ol men bilen gürleşip bilýän bolsa, men günäm däle. Diýmek sen gürleýäňde bir zat dik gürleýäň erbet diýip, ya derru maşenik diýen, ya ýene bir zat diýen. Gürläp bilen bu. Onuň bir halkyň wekili. Bir daşdan asmandan gaçan adam däle. Ananyň ine men Ýewropada işleýän jytanlar diýet, cyganlar bar. Biz pridiýetçiler. Şolar bilen biz agyz tapýar gürünü. Bizim işimiz şol. Näçip Yunus şurýan erbet adamym bolsa, oň derdi we Farhat çykarmak. Şol urda men sana kömek etjek. Inim näme diýsen, ine dabay bile işlerliýsen, näme edin okmy. Çykyp oň hemme zadyny aýdyp, bamy, yalanmy, yalan näme aýdyp töhmetler atyp çykka aýdýaňyz olsaň, gelin işleşeli bize maglumat berdiňiz. O näme borçmy? Ýok. Adwokaty öýet pul çykarýar. Giýje ony Ankara, Istanbul aýlyp ber. Siz bir köpük çykaryň. 1 kilokalori energiýaňyz harç eden bolan Farhat çykarmak üçin. Talap edýär. Prezident saýlawlary geçdi. Hani gutlap jaňytdyňyzmy? Murada biz düşünýäs, bu saýlawlar titul almak üçin Ýewropada ýa-ki bizim meselelerimiz düýpli goýmak üçin biz düşünýäs, şoň üçin gutlaýas. Elbetde Türkmenistanda saýlawlar geçer. Şona görä hakyky saýlawlarda kim utar? Zat diýip bir jaň edip gutlap bir etdiňizmi? Ýok. Sizde ulaýan derece ýok. Asylly derece ýok. Görüplük, bir-biriniň poklaryny açmak, bir-birini ýaman men şo zatlara goşulasym gelin ok. Şoň üçin siz bilen kän aramam ýok. Senin dewlet aktivistler. Biz okullar geçýär. 6-njy gün biz politologlar geçip okullar geçýär. Muhammed Düýejinem çagyrýar. Oňa da aýdýar, bu aktivistler bolsa getirin. Biz inte kör, biz düşünemdik siyasata. Biz düşündürmeli, biz östmeli. Ine şu urda gitseňiz, men sizin bilen. Ol görüplük, bir-birine töhmet alıp, pok atmak da meni goşmagary. Men hatap etmeň, men barman o ýere. Ine Kasperovski. Lewap çağrını açdy. Nämeler gurrun edýäňiz o ýerde? Lewap näme? Akyldan ütköşükmi? Ya akıl lewapdan ütköşükmi? Biz aktivistler millet parçalyk döretmeli, biz birikdirmeli. Men akylym kösenýär, gaty kösenýär. Lewapdan kemde kösenýän ýerleri. Ýöne mesçedir. Gürlänok, çykanok. Ananyň ýene-de akyl çykyp, köşküňe baryp ýeňmese, lewapdan daşygyzdan diňe ranfor, usilene geler. Ola ýeňilmez. Akylym biziň dogunlarymyz, lewapam biziň dogunlarymyz. Maram, balkanam, daşygyzam. Bir topar gowy çogdur oglanlar bar jaňa diýen maňa. Da kansa gidişek diýen murada. Aýdyn signal berin diýip. Ine merde oglanlar. Ba Türkmenistanyň içinde merde oglanlar ba. Biz diňe gurumaçylykly halkymyza düşündürüp näme degini, adatlyň näme degini, jemgyýetiň näme degini, jemgyýeti östürüp biz halkdan bir jemgyýet ýasamaly. Bir jemgyýet ýasap bilsek, Gurbanow diktator bolsa getirmeýärler, Berdimuhammedow diktator bolsa getirmeýärler, Nurmuhammed Anaýew diktator bolsa getirmeýärler, da kansa durarlar. Jemgyýet. Halk bolup, bütün adat döwletlerde jemgyýet güýçlüdür. Diýmek, biz adatlyk almak üçin jemgyýetimiz bolmaly. Jemgyýetimiz bolmasa, biz ilat bolýar. Ine şoň urna Abdulla günne çykyşlar edýär, jemgyýet galdyrýar, jemgyýeti ýa-ki bilimler berýär. Biz bilimler berýär, bizim urumyz şo. Eger bilimler bolsa, olar protestde çykarmak gerekkel, öýler çykýar. Öýleri men diktator bolsam bir günde ýatyrýar. Ine bize şoýa halk gerek. Hakyky halk gerek. Ýöne bir ortağa çyksa, gulýaly seredip, oraya halk gerek. Şoň üçin öýlerinizi syýlap, öýlerinizi hormat goýun.
Siýasatçylygyňyzy syýlamasaňyz, beýleki hereketler görüp edýän bolsaňyz, görüplügem gatyr bir zatda. Görüplük käwagt motivasiýa berýär adamlar. Siz öseňiz ýöne boş gurulňlar. Indi aktivistlere garşy görüşüp başladyňyz. Näme bolýar? Kime görüp bolýar? Hemen iş şol. Gurbany Berdimuhammedowyň arzuwy. Farhat tutully, uly bir moşny motiv. Bütün dünýäye yaradyp, bütün dünýäde Gurbany Berdimuhammedowy maskar etmeli. Şu şansy ulanman, şu şansa derek dewletini gömmek şansy ulanýar. Soň gurumçylykda işleýän gurumu, resmi taýdan. Eger şol ýer biz size azar berýän bolsa, eger de arkaňyzda halk durýan bolsa, sese goýun. Yapmaly. Biz görüşmek gerekkä, biz özümüz yaparız. Hemme zat yaparız. Men hedil ederim, dogrymy aýdyn. Döwletler aýlanyp başlar, muzeýler gatnap başlar, sport turgunuşyny berin bütün dünýäde. Hedil ederim. Bir topar aktivistler, görgüller soň pullaryny goýup, ýa görüşýärler, olar durdan maşgalaňyzdan bolun. Sizem bizem ýa korrupsiýa delde ýöräli. Kim korrupsiýada güýçli şol otur, galany oturdy. Daýat şeýle edelim. Ýa Muhammed Duyucu bilen görüşdüm men. Şu mesele barada. Olam gaty tolgunýar şu meselede. Giň görýär aktivistler näme diýerler, näme diýär. Näme Hıdyrov ýalyklaryny goşulýarlar. Biz olar bilen işledik, biz olar güýçlerimizi berdik, bilimler berdik, zoomlar geçirdik. Bir topar zatdan etdik, gowladyk. Bul bolsa ýa-ki aşağı kanalizasiýa gitdiler. Şoň üçin DWT ya bar ýok siretmän. Özüňiz görüşiň. Haýyş. Öňe çykyp halkyň adyny gurulýan bolsaňyz, halka hyzmat edin. Görüşiň halk üçin. DWT üçin, men üçin görüşmän. Başarsaňyz gömüň bizi. Ýöne halk üçin görüşüp dur. Gaýrat edin. Ene men aýtjakladym. Başlaň. Köpüň wagtyňyzy aldym. Men bilen şu gepleşikdi. Ene Nurjan apa men size aýdym. Näçak biz gördüm. İň Türkmenistanyň opozisiýasyna köp protest eden aýal maşala ine Nurjan. Menim şonça edilem. Sağ olun. Görüşýär, zat edýär. Gurgul Mansur Mengelow üçin çykyp beýlik siýasatçylar üçin çykyp men şu ýere baramda bizde plakatlar bar. Hemmetini öz alyp ýygnap her gerek protest gelenine getirýär, turatlaryny goýýar. Ol adamlaryň maşgalary goýanýar şoňa, begenýär. Ine şurada gitmeli halk üçin. Çykyp bir bolmajak bir bider adamyň kanallaryna baryp görüşýän aktivistleri gıýbat etmek. O da. Gıýbat edilmeli gelýärmi? Gelin zoom edelim. Şu näme aňyz bolsa aýdym men dinleýin. Men size jogap bereyim. Eger aktivist bolýan bolsa, eger solidarność bar bolsa aramyzda, dogan solidarność ine şey. Ortaça ine arbitr duýajyny goýar. Aýdym näme soragyň bolsa men size jogap bereyim. Ýöne YouTube üstünden maňa sorak berýän bolsaňyz, onu siz garşydaş adamlar. Onu biz sizin bilen bir hatarda bir akopda derler. Şeýle de. Başlan sözüňizi böldüm. Ine Serdar Ahmet, Serdar, salam aleykum. Aleyküm. Aýdyber Murat abi. Ýolda käme internetten gowdal dinläp otyn. Yo men aýtjakladymy aýtdym. Men bunu bir birine maral okudyň, ya ügrüdüň, ya da ine siz menden pes, men sizden ul däl. Menin esas aýtjakladym, bir gurda gidelim, biýlek birimiz bolap üsüp gidelim. Elbette hem aktivistleriň derejesi diýenden, elbette o normal. Bu hyýat hemden däl. Kim bir maral taýdan pesirek beýlek, güýçlük beýlek. Gelin birek birimize golup üsüp gidelim. Hemme taraplarına. Ya ertir biz Türkmenistanyň parlamentiň yüzü biz. Biz häzir hemmemize garşy ýa aktivistler garşy pokbaryny dökýär. Ertir näme pursatda sen parlamentiň öňüne çykyş edip bütün dünýäde sesini ýaratjak. Näme diýerler? Video alarlar YouTube'dan. Näme diýerler? Yüzüň vurarlar. Sen açyk bol jurnalistler. Men hem tankid ederler, siz hem tankid ederler. Yüzümüze vurarlar şonu.
YouTube'da duruyor. Kanalını yapsan ol göçürüp alıyor. O yerde kop edildi. O yerde gitti. Siyasetçi bolyan bolsaňyz, aktivist bolyan bolsaňyz, geljeňde de şunu seyretmeli. Bolmasa bir kädim seyretmek, men ine pozitif almadım, ay men hemmetini dargytjak zat dip pozitif almadymmy? Men Nur Muhammed Annaýewa ýürite Warşawa baramda çörege çağırdım aktivistleri. Düşündürdüm. Ýene men sana hat bereýin, dasyýaňy şeýitmeli, beýtmeli. Ýok lay, o zatlary gerekkä lay dip göwün ýetmezçilik edip üstümden güldi. Benim öz içimden dedim be. Bu onun Avrupa geldi. Avrupa sistematını bilen o. Biz içinde bişipiyor işler. Günle dokument alıp koyup bişipiyor. Avrupa, Fransa. Şunu düşündürecek olumun üstümden gülüyor. Bolya, kahar etmedim bolya dedim. İkinci de gelip yeni nahara çağırıp yeni de aytdım ýagdaýlaryny yani. Ay paka atka adalım da. Hatta gerek mi? Ay yok bolya men näme çykyş edip ýörne boldy dip. Sen müň çykyş edäň. O berşan prosedurası var. Şondan çıksan bolmaýar. Ya konvensiýaň düzgünleri var. Baryan inspektorum diňe şoňa seredýär. Sen ülüp gelä, men gurrun berdime. Bir çeçen var. Hemme dogry anlaşylyp ülüpdir. Ýanky jaýyna granat ýylypdyr. Ýek özi. Alyp bilmedi. Çeçenler var Moskwada kwartira satyn alyp da gelip ýöler. Bäde gelip ýanky adwokata pul berip dosye edip derrüp aldylar. Ol sistemiň ýalňyşlygy däl. Ol adamyň ýalňyşlygy. Geljek ýanky prosedurlary gaty seriozno воспринимать etmän, şol zada üns bermän, ay men näme baryn maňa bererler diýen men çykyş edip ýör. O ýa burun. Kim bolay? Macron bolay. Prosedurasy var. Hükman etmeli. Şeýle durmuş şeýle. Siz Türkiýeden kanunlaştırılan bir meydança girdiniz Avrupa Birleşiğine. Öyle kanun ýörýär. O ýerde ýöne sözüňi biten o. Hemme adam dokumentlaşyp bitmeli. Bolmasa bolan benim tamam. Şoň üçin şu zatlary üns bermeli. Men size ýene öňe tanqid için aýdym o. Tanqid bilen işmem ýok. Ýöne bir ýol gökmek üçin ine şeýlerak bolýar. Bolmaz şeýlerak. Ine Muhammed ağa bilen maslahatlaşyp ine men size düşündürýän şonu. Bize karşı çıkışlarınızı devam edebilirsiniz. Bize karşı devleti ýanky töhmetler atybilersiniz. Bize jogap berjekler. Wagty bitirjekler. Biz Farhadyň şol ucunu tapıp şonu şu ahir tapmak meselesine näme ýanky energiýany goýmalamasa goýarys. Oturan ýerimizde ýöne gürlemdi. Ine men berjek jogabym hemme toğry jeňler ine jogap berdim. Nurjan apa sesinizi gördünüz? Başlan sözüňizi böldüm. Yok. Näme oşuklarymyz bolsa? Yok, himme dady dogry aýdyp geçdiňiz. Yani goşuljak da adam yok. Oglanlar, böyle akıllı oglanlarımız. Yani her biriňizde alanda bir lichnesset. Men ýaly hapadatlara goşulşmaň. Siz bir aktivist adyňyz bar. Şu ada eýe bolalyň. Yani Murat Kılıçeviçem prokuror däl, sülçü däl. Yani olam janygyp şu meseleni Farhat meselesini işleýär. Hemmedatlar etjek bolýar. Inha aýdyş bellek geçdi. Mitingler edildi, одиночный piketler edildi, zoomlar edildi. Her wagt begenip bir halka haber berjek bolýar. İnşallah o haberi berip bilers dip pikir edýän. Ýöne bizip oturup bu mesela öňkü Adalet toparyndaky Alişer Sahatov yani bize samasut ustраивать diýär. Ol bir gelişikse da. Siz eger aktivist bolsaňyz adam ýaly bolup gürleşip bile bir netije çıkarjak bolalyň. Siz de gözleň. Murat Kılıçeviçiň diýişýäli. Siz de gözleň. Siz Türkiýede otursaňyz, ýazyň, bozyň, gözleň. Inha biz nähili söwüşýäs. Siz demedim. Inha nesip bolsa, berde hem anons etmiş olayan 25 sentyabrda
New York'ta onun öňünde uly miting geçecek. Şo ýerde politikalçylar üçin biz ýene de şo meseleni galdyrjak. Ýene de Farhat meselesi de galjak. Farhady tapýançak bize oturmak ýok. DVT diýip ýani neme es geçmeň. DVT'de akıllı, asıllı ınamdar oğlanlar otur. Onun için eğer isterseniz gelin, koşulsun, bu işi birlikte çözelim. Hemen bar diyecek adım. Sağ olun. Serdar, size söz verelim. Aydın, näme sözüňiz bolsa, aýdyp bilersiňiz. Serdar işten oýlar. Serdar. Ha, internet betelgen. Serdar işleýänmi? İşleyen poyzda var yani. Ha, başla. Açıkladığımız katken orada siz aynen ulayların bizim gezegimiz gelene burada ya millete seçmem yanlanıyor. Aksine aydılarım. Bolýar. Men bir haýyş etjek bolýan aktivistlerden ine dogry düşünün. Käbä siz gurulýaňyz o tarapdaky adam pikirden ýok. Men bir kiçik mysal getireýin. Ine diriliş diýen Kerim. Operasiýada ýatyr, ony o Dur Sultan başga bir ýerine çykyp söýüp, ýa-ni nime diýär. Onu öljek bolup ýatyr. Ol bir aktivist, görüşýän. Men diriliş köpden bäri tanýan. Birinji, ýa-ni Türkiýe baranda şo ýerde birinji Jaňadyk güleşimden bäri tanýan. Ýaňy ýa-ni çaty ýitip başlady. Onsoň çatda peýda bolup başlady. Yaman arasy asylly olandyr. Hakykatçy, hakykat gözleýän. Hemmelerde kemçilikler bar. Şoň üçin men dirilişini aýdýan, Razakowa da aýdýan, Taganowa da aýdýan, beýleki Abdullah Merdan, Sahatovmy, Sayatovmy, Alisher, Kaşpirovski, Nuri, Rahmanov beýlekler solidarność bolmaly. Aktivist solidarność. Egerde agylyş bilmeýän bolsaňyz, minimum birine garşy işlemen güýjüňizi ýitirmeň. Güýjüňiz bolsa ine rejim hedil edýär. 30 ýyllap şular hedil etdi. Ýa-ni gazynyň içine hemmesini saldy, bir-biriniň ana nemesine uruşturdy. Aşağıdan ot ýakyp üstümizden gülüp geldi. Ýene şonu etjek bolýar. Etseňiz siz edin, biz goşmandak. Biz birinji çykyşymda aýdyşym ýaly, Gurbanyl Berdimuhammedowyň ýakatyndan tutup türkmenit ýaly, şonu da kansa ýatyrmasak, biz onu goýýarmyz. Ine bizim strategiýamyz. Näçip şul kezzap derarly bir topar adamlarymyz, ölmeler adamlarymyz ülkütdi. Yaralanyp, keselenip, koronavirusdan medisina baryp, belli bir derejede medisin kömegini alyp bilmeýän, medisinadaky ýaşaýan, işleýän adamlar belli bir derejede bilim alyp bilmeýän, ters diagnoz koyup ters adamlar içirip öldürýärler. Bul adam medisinany ýa-ni bilimleri galdyrman, sosial problemlerini çözmeýän adamlaryň öz arkadaş şäherini gitdi. Kezzap. Bizim pullarymyzy bizden hiç tat soraman. Oğurlap. Güni oğurluk ýa-ni gizin oğurluk bu açyk oğurluk edýär. Şu wagtda bizim halkymız bütün dünýäde kösenýär. Bütün dünýäde bir ýerde pul berýän bolsa, türkmenler şo ýerde durun. Abhaziýa, hatta Abhaziýada şolara viza beren ok. Olup doýdy türkmenlerden. Ýa şu Abhaziýanyň üstünden ýa-ni Ýewropa, Warşawa, Rossiýa geçýärler ýa-da ýene bir zatlar edýärler. Azerbaýjan ýürege düşdi. Azerbaýjana türkmenler. Türkiýe ýürege düşdi. Özbekistan ýürege düşdi. Özbekistanyň üstünden Rossiýa gidýärler. Bizim durmaly, bolly. Watana dolanyp, watany ötmeli. Haçana çelli bir ýerlerde gaçyp ýa-ni işsiz kösen ürkütmeli. Çağlarymyzy görmän, ýaşap. Şoň üçin halkyň öňüne çykanlara jogapkärçilik almaly şol adamlar. Halkyň öňüne. Meniň öňüne, devletiň öňüne almaň jogapkärçilik. Halkyň öňüne.
Halkyň adyny çykýarmyň? Значит, sen bir zat diýende ýygyňdaky adamyň sesleri şol. Diýmek, sen birine töhmet atsan, şo ýygyňdaky adamlaryň töhmet atdygy bolýar. Sen şo jogapkärçilik almaly. Onsoň bir maksat var hemmämizde. Bütün halkda. Gurbany Berdimuhammedow Kezzap. Şonu tutsak etmeli. Näçe çap tutsak etsek, şonça hemmämiziň gowy bolýar. Inanyň hemmämiziň. Bizim aramızda paylaşır, bölüşür, ya zat yok ha. Hiç zat yok ha bizde. Birbirimize görüplük eder yani. Birbirimize karşı gider yani. Türkmenistan'ın hem zatlar. Türkmenistan'a baralım, kanunları orta koyalım, kanunları işledelim. Kim kanunun esasında öne çıkılyan olsa çıksın. Biz gorlarlı tebe bize de uğrudur. Şuraya durmuş bulmalı, şuraya devlet bulmalı. Yani şunun için devlete uğraşıyor. Size de haş ediyor, şunu öňüňe meýnamy hökmünde, maksat hökmünde koyun. Maksatsız hiç adı koşulma. Ne bu tarafa, ne bu tarafa, ne bu tarafa. Ne de grajdanski aktivist. Ne edip yörenini bilen zaman. Azıcık bir durmuşum. Biz size dayanýas. Erteki günü parlamentde öz partiyacığınızı açarsanız, biz sizinle koalisiýa urarız. Ya da bize karşı görüşüp konkurent bolup bizi yerine oturursanız, biz sizden daha da uğranırız. Yani şu urda gitmeli. Töhmet atıp, Hıdyrov ýaly şoň kanalyny var, şuraya alyp ol başga ýol. Ol korrupsiýa ýol. Ol ýanky moral taýdan pis ýoldur. Oňa gitmeň. Gideňiz ýerde gidin, biz saklap bilmez. Ýöne biz maslahat berýär. Biz arzu edýärsiz geljekde parlamentde Türkmenistan hökümetine ýol boşulursa. Men näme ýaşama? Men azatlyk alyp beren halka mümkin birinji saýlawlarda bolan mümkin bolmar. Şoň bilen boldy. Döwlet sizinki, siz öňe akitmeli. Ýöne biz siz saýlanmazy biz görmeli, siz testden geçmeli. Agyrlykda birbirine töhmet atmaly, çydak gitmeli. Agyrlykda görüşmeli. Sizin leýiniň ýanyna aklar. Näme tolky etmediler şolar? Haýsy türmelerde oturup çykmadylar. Görüşdiler. Ana bizim görüşimiz olardan tapawutlymy? Şonu ýaly. Kynçylykly. Şoň üçin aktivist bolmakan şo zatlar gözüňe getirmeli. Ine şoň üçin halk seni saýlýar, öňe çykdyňmy? Şoň üçin halk sana hormat goýýar. Sen şo testlerden geçip bilýän. Sen üýtgeşik, sen çyda bilýän. Sen oňuň gepine gitmän, manipulasiýa etmän öz kelläň wa, maksadyň wa, meýnamaň wa. Sen öňe halka git bilýän. Sen bize ýol görüp bilýän. Şoň üçin biz hormat goýýar aktivistler. Ýöne çıkıp ol aktivist yamanlap, onu yamanlap, ol pohlu kanallary baryp, o ýerde de bir topar zatlar aýyp ruhdan gaçma. Biz bardyk ýanymyzda. Nur Muhammed Anaýewiň ýanynda da biz bardyk. Ruhdan gaçma. Ýöne siz bu tarafa geçin. Bize kömek ediler ýaly. Siz o tarapda biz elimiz ýeten oksidi çykarmany berden. Geçin bu tarafa. İşleň. Elimizden geleni edelim. Yani şu ýaly hormatly vatandaşlar, DBT Halk Hereketi çıkışlarına başlady, dowam eder. Görüşi netip bolsa tiýden Türkmenistanda protest geçirecek dedim. Halky Türkmenistanda ýygnap başlayacak. Häzir daşyndan başlap içine ýerýär. Netip bolsa görürdik de, ykbaldyr da. Näme bolar? Utorsmy, utulmarsmy? Bize bagly. Biz görüşürüz. Size bagly, halka bagly. Bizi gollasaňyz, hakykatdan hem öz ýurdum diýip azatlykda ýaşasaňyz gelse, gollasaňyz bolar. Şu dünýäde hemme zatlar Allahyň ruhsady bilen ýöne adamlar edýär. Oturun ýerinde zat ýokdur. Hiç wagtda. Durmuş şeýle. Gynadam. Başga goşjak zadyňyz barmy Nurjan apa? Sesiniz gelen o? Söz verenimiz için sağ olun. Ağzı birliğe çağıryan. Ağzı bir boların demek bir zatı başarıp bilirsin deyip umid ediyorum. Sağ olun.
Serdar, efiri tamamlasak goňur boldy. Goşaklaryňyz barmy? internette işlän oydy. O internet, Çekin. yani Aw. tramvayda barýar, ya poýzda mi? Aw. Hormatly watandaşlar, biz ýene bir gezek size haýyş edýär. 25 sentýabrda 11 bilen 1 saat aralygynda Amerikada Birleşen Milletler'in baş edarasynyň garşysynda biz protest geçirýär. Ol protestde bizim Türkmenistanyna türmede biýguna ýatan siýasatçy, siýasat tutsaklaryň adamlaryna we biýguna ýatan şo ýerde türmelerde oğlanlara, gyýylara, gelinlere, ayal maşgalalarynda usluwny dasturşansy barjyny udoda ýatan adamlary haklary üçin şolary halas etmeli, şolary azatlyga çykarmaly diýip biz protest ederiz. Ol protesti bütün dünyanın döwlet ýolbaşçylary we hökümet ýolbaşçylary gelerde görer. Türkmenistanyň içindäki bolup geçen zatlary. Ine şu ýaly protesti bütün dünýäde diňe bir döwlet edýär. Diňe bir halk edýär. Türkmen halky. Dewlete gurunýar. Ýöne dewlete gurunýar diýip barman gezmän. Dewlete gurunýar ýöne senem gurmaçy bolup bilýän şu ýalan barsan. Amerikada bolsan. Amerikadaky ýaşaýan adamlara ýüzlenýän. Ine men şu ýalan barýan. Meniň telefonlarym ine Nurjan apada var. Bizim çıkışlarımızda obýawleniýede badyr şu ýerde şu telefonu jaňyt bilersiňiz, duguşup bilersiňiz, sorak berip bilersiňiz, biz sizin üçin işleýär, size jogap bereriz. Bizim bilen oturup çay içip bilersiňiz. Türkmenistanyň geljegi näýil bolmaly? Şul diktator näýil gitmeli? Näýil pursatdy? Näýil kanun esasynda? Nämeler bolup geçer Türkmenistanda birinji günler, soňky günler? Hemme zat biz size düşünür. Şoň üçin gelin çağrışyly proteste gelip bilmeýän bolsaňyz, oň tapagy ýok, aýratyn duruş bolar. Ine dewlete vekili Nurjan apa şo ýerde bilen barýar. Muhammed ağa da barar, menem baram. Şo ýerde bile ine konferensiýa geçireli, siziň bilen gürleşeli. Bizim başga duşuklarymyz bar, hökümet bilen ýöne ine siziň üçin biz hemme planlarymyzy gyra aýrarys. Biz sizin için işleyiz. Şunun bilen efirimizi gutorýas. Nurjan apa, soňky sözüňiz bolsa aýdym. Yok, aýdyljak zat hemmesini goýup düşündirdiňiz. Halka umarım düşündünüz, düşündüler. Halk yani ağzı verirlik. İnternetin peselli. İnternet aýryldy. Ine hormatly watandaşlar, şunun bilen biz efirimizi gutorýas. Şu efirde biz Farhat Memnunkuliýewiň töwürine bolup geçen zatlary bir terbileşdirmek üçin çykyş etdik. Biz Farhat Memnunkuliýew barada işler soňa çeldi. Biz ofitsialny dokument bolmasa biz inni size maglumat bermez. Ya görkezler ya ofitsialny dokument bermez. Bir şoň ugrunu. Hemme tarapdan biz basyşlar edýär hökümetlere. Ofitsialny dokument almak üçin we Farhat Memnunkuliýew Türkmenistanyň bolsa da biz görüşimiz dowam ederiz. Bizim üçin tapagy ýok. Şol Farhat Memnunkuliýew azatlyga çykinça sebebi olagyň hakykatdan ham günler rejim alyş görüşdi. Hakykatdan ham. Biz onu halas edämeli. Egerde biz Farhat Memnunkuliýewi gidersek we hiç zat etmeýän bir-birimizden söwüşip otursak, onu şul sistemany öwrenip, bular başga aktivistler bir-birinden alyp giderler. Hemmetini alyp giderler. Aktivistler şol zatlary düşünemok. Men aýsam. Şoň üçin ine şu ýerde biz agzy bir bolmaly. Agzy birligem görüşdi. Biz Farhat üçin görüşmeli. Biz Farhat üçin bir-birimizden görüşmelerle kim şonu tutap etdi? Türkiýe hökümetimi, Türkiýe garşy. Berdimuhammedowyň ardasy boýunçamy? Berdimuhammedowa garşy. Biz görüşmeli. Men efirler käwagt giç alyp çykýan, ol meniň işim bilen bagly. Bagyşlarsyňyz, ýa men diňe siýasat edemok, men öz işime gidip dur, käwagt meni sroşna kıssagly telefona çekýärler, men olar bilen görüşmeli bolýar. Ýa biz 24 saat işleýäs. Durman.
Onu näme inlik gepleşikleri çelli näme sorumuz bolsa kommentariyada ýazyp biz düşündürüp bildiğimizçe düşündürürüz. Bizim hemme zat bilemiz ýöne biz öz pikirlerimizi aýdarys. Inlik gepleşikleri çelli hoş sag bolun.